Türkmenistanyň prezidenti 8 martda aýrymçylyk münasibetli ýurdun aýal gyzlaryna öz adyndan berýän 40 manat pul sowgadynyň meçhörüni köpeldip 60 manata ýetirdi. Bu sylagyň denanlary bitirýän uly hyzmatlary şol sanyny sagdyn we ruhu welent nesilleri terbiýelep ýetişdirýänlikler üçin berilýänini gaýdylýar. Yerli synçylar prezidentiň aýal gyzlara berýän sowgadynyň dollaryň gara bazar narhyna 3 dollar gowrak meçhörüne serişde bolýanyny aýdýarlar. Bu dollaryň satyn alyş narhyna aýdylanyna şeýle. Eger dollaryň müşterilere satylýan narhyndan hasaplanyňda bu 60 manat 3 dollara hem ýetmeýär diýip adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly ýazaýtdy. Şol wagtda ýazgynyň tasdiklamagyna görä ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň fonuny işsizligiň barha ösýän wagty berilýän 3 dollar hem adamlar uly zat ýaly kabul edýärler. Şu günerde Türkmen mediýasy şol 60 manaty arynlaryna sylyp baş egip kabul edýän denanlary görkezip adamlara uly bir baýlyk görülen ýaly gurrunlar edip başlar. 3 dollar üçin prezidenti müňlerçe dollarlyk alkyş aýdylar diýip Aşgabatly ýazaýtdy. Azatlygyň pul sowgadyny baş egip maňlaýyna sylyp almak hemmelerden talep edilýän kadam ýa-da diňe metbuatda görkezljekleri degişlimi diýen soragyny ýazymynyň diňe telewizionyada, gazetlerde görkezljek raýatlara degişliligini, başga ýerde beýle zadyň ýokdugyny aýdyp jogap berdi. Geçen ýyl pensioner aýallara başga girdejesiniň ýokdugyny tasdikleýän guwanama getirse 40 manat bank kartlaryna geçirilip berilýärdi diýip olaýtdy. Azatlyk bilen anonim şertde gurlaşan ýazgy prezidentiň aýal gyzlara berýän pul sowgadynyň begendirýän adamlaryndan gynandyrýan adamlarynyň has kän bolmagynyň ähtimallygyny öňe sürýär. Gynançlylar prezidentiň bu karary ýurdun denanlarynyň ählisine degişliler. Hiç ýerde işlemeýän, şolaryň arasynda hususy daýhan hojuluklarda kärinesi bolup işleýän aýal gyzlar hem mektebe, çağalar wagyna gatnamaýan gyzjagalar bu sowgatdan mahrum diýip ýazaýtdy. Onun tasdiklamagyna görä ýurtda işsizlik hususan aýal gyzlaryň arasynda ören ýokary bolmagyna galýar. Soňky bir ýylyň dowamynda bolsa iş orunlarynyň ýapylmagy bilen baglykda köp senan işini ýitirdi. Munyň üstüne ýurtda işlän nöwrüne degişli dokumentler toplap pensiýa alyp bilmedik aýallarda, erkek adamlarda azerlip olaýtdy. Aýallaryň arasynda mundan 4-5 ýyl odal girilen sosial pensiýa diýilýän hem almaýanlar bar. Öýünni hal lokap, eli işlerini edip, ya tamdırda çörek göşerip bazarda satıp, çağılarını aç hor etmedik ayarlar hem prezidentin sowgadyny alyp bilmän galar diýip Aşgabatly ýazy telefon gurrunçylygyny aýtdy. Bu adalatsızlyk bolýar. Sylaglajak bolsaň ähli aýal gyzy sylagly. Bolmasa her ýyl aýal gyzlar ala tutup, onsuzam garyp pukara adamlaryň ýüregine agyrtmak näme gerek diýip bu aýdylýanlar 68 ýaşly änewli ene hem tasdik etdi. Prezidentin kararyny pul sylagynyň diňe işleýän, pensiýa kömek pulunu alýan, okuyan ýa-da çağalar waglaryna gatnaýan aýal gyzlara berilmeligi bellenilýär.